Gepleşimizin bu sanında Türkmen Raýat Jemgyýetiniň ýetip giden aktivistleri baradaky görüşimizi dowam etdirýäris. 4 jemgyýet aktivistiniň dürli wagtlarda Olar diýir Görkezin kampaniýasynyň sanawyna girdi. Olaryň hekaýalary, söz azatlygynyň ulanylmagy ýa-da has günden göni raýatlyk hereketler bolsun opozisiýa işçiligini diýip hasaplayan zatlaryny dymdyrmak üçin aşa çäre görjek türkmen häkimiýetleriniň paranoýa derejesini görkezýär. Häzirki wagtda olaryň diňe biriniň ykbaly belli däl. Talip Ömürzok Umarquliýew, Türkiýanyň Osmaniýa şehrindäki Gorkudata Uniwersitetiniň Injenerçilik fakultetiniň 2-nji ýyl talibi, Türkiýedäki Türkmen Talipler Jemgyýetiniň guramçysy. 2018-nji ýylyň 21-nji ýanwarynda Azatlyk bilen geçirilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň ilçihanasynyň döreden guramasyna gyzyklanma we goldaw bildirýändigini aýtdy. 14-nji fevralda Türkmenistanyň Ankaradaky konsulluğunun başlığı Murad Akmamedowyň haýyşy we Türkmenistanyň Merkez Saýlaw Komissiýasynyň çağılygy boýunça 25-nji martda parlament saýlawy bilen baglanyşyk çäreleriň birine gatnaşmak üçin Türkmenistana getirildi. 22-nji fevralda Istanbula uçak bolanda düşündiriş bermezden ýurtdan çykmagy gadagan edendigi sebäpli oňa uçuşa ruhsat berilmedi. Gitmegine ruhsat bermek haýyşy bilen Daşary işler ministrligine, İçeri işler ministrligine, baş prokuratura yüz tutmalar jogapsyz galdy. 2018-nji ýylyň 9-njy martynda Azatlyk radiosynyň Türkmen gulluguna beren interwýusunda habar berilişi ýaly Istanbula ýene-de uçuş gadagan edildi. Şondan soň aktivist bilen baglanyşyk kesildi. Ondan soň daşary ýurt sahypalarynda bolup geçen wakalar barada maglumatlar peýda bolan soň Milli Howpsuzlyk Ministrligi ona haýwat atýardy. Tasdiklanmadyk habarlara görä 2018-nji ýylyň ýazynda tutsak edildi. Ýapyk gazet tarapyndan 2018-nji ýylyň may aýynyň 1-nji ýarymynda iş kesildi. 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şol sanda 5 ýyl türmede. Gazetden soň onuň ykbaly barada gapma garşy maglumatlar bar. 2018-nji ýylyň iýun aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugy Umarquliýewiň Owadandepe türmesinde saklanýandygy barada maglumat aldy. 2021-nji ýylyň başynda Umarquliýewiň Mardaky türme keselhanasynda bolandygy barada myşmyşlar ýaýrady. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň hökümeti 2019-njy ýylyň başynda Amerika Birleşen Ştatlarynyň elçihanasyna Umarquliýewiň harby gulluk edýändigi habar berdi. 2021-nji ýylyň 15-nji oktýabrynda Warşawadaky OBS konferensiýasynda Türkmenistanyň wekili Umarquliýewiň ýakynda harby gullugy üstünlükni tamamlandygyny we henizem jenaýat işiniň ýokdugyny, häzirki wagtda maşgalasy bilen ýaşaýandygyny aýtdy. Indiki raýat aktivisti Norwegiýada bozgun statusyna eýe bolan 1960-njy ýylda doglan Gülgelde Anna Niýazow 1995-nji ýylyň 10-njy iýulynda Aşgabatda hökümete garşy demonstrasiýany gurnoýjy höküminde tanalýan aktivist. Türkmenistanyň hökümetiniň 2015-nji ýylyň noýabr aýynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň mejburi ýaýda meýletin itirim bolmagy baradaky iş toparyna we 2016-njy ýylyň oktýabr aýynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetine beren maglumatlaryna görä, Anna Niýazow 2008-nji ýylyň 7-nji oktýabrynda Türkmenistanyň ýokary gazet tarapyndan 214-nji madda laýykda iş kesildi. 2-nji bölüm bir kanun serhet geçirgesi we 217-nji bölüm resmi namalaryň owurlanmagy 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 2019-njy ýylda häkimiýetler bu hökümüň 5 ýyl sürgün edilendigi hem habar berdiler. Türme möhletini tamamlandan soň 2019-njy ýylyň mart aýynda Aşgabatdan 600 kilometr uzakda yerleşen bir owada 5 ýyl sürgüne iýerildi we bu ýerde amasyz şertlerde we zerur lukmançylyk kömegi bolmazdan ýaşamalydy. Häkimiýetler raýat we syýasy hukuklar baradaky bileleşiginiň 15-nji maddasynyň 1-nji bölüminde göz öňünde tutulan borçnamalara ters gelýän kanunçylyga laýykda ony boşatmakdan ýüz öwürýärler. 2019-njy ýylyň mart aýynda
ayında Anna Niyazov'un garyndaşlary Garabogozda, ýagny Balkan welaýetinde sürgün edilendigini we onun ýanyna baryp bilendiklerini habar berdiler. 2019-njy ýylyň iýul aýynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň mejburi ýa-da meýletin ýitirim bolmak boýunça iş topary hökümetden maglumat aldy. Maglumata görä Anna Niyazowyň türme möhleti 2019-njy ýylyň 10-njy martynda gutarýar we Garabogozda 5 ýyl sürgüne iberilýär. Ýitirim bolanlaryň hemmesiniň tarihinde umumy bir zat bar. Bu adamlar barada aýdylanda, höküm çykarlandan soň olaryň nirededigi we ýagdaýy barada käwre ýagdaýlarda hatda tutuk edilen pursatyndan ygtybarly maglumat ýokdy. Olaryň hiç birde maşgalasy bilen aragatnaş saklamady we maşgalalary nirededigi we saglygy baradaky resmi maglumat almadylar. Bu adamlaryň hiç birde iş kesilenden soň aklawçylara, garaşsyz lukmançylyk hünärmenlerine we halkara Gyzyl Haç ýaly halkara sınçylara ýüzlenmäge hakyny ulanyp bilmediler.